Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk döwletleriniň biri bolup, ony diňe Demirgazyk Koreýa ýa Eritreýa ýaly ýurtlar bilen deňäp bolýar. Türkmenistanyň özüniň bäsleşlerinden tapawutlykda uly energiýa gurularyna eýe bolmagyna garamazdan ol soňky 5-6 ýylyň dowamında ýitimali çökünligine uçrady. Indi Türkmenistanyň has düýpli bir mesele, ýagny demografik krizis bilen ýüzbe-ýüz bolanyny meňzeýär. Türkmenistan 2022-nji ýylda ilat ýazywyny geçirmegi planlaşdyrýar. Azatlyk radiosynyň bu işlere dahilli çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, detlapky sanlara laýyklykda häzir Türkmenistanyň çäginde 2017, 2018 million töwerege adam ýaşaýar. Bu maglumatlary biri-birinden garaşsyz 3 çeşme tasdiklady. Belletek çeşmeleriň üçüsi de alınıp barılan ilat ýazywy, onuň maglumatlaryny rejelemek we seljermek işlerine günüden-güne gatnaşan döwlet edaralarynyň işgärleridir. Olaryň biriniň sözlerine görä 2020-nji ýylda ilatyň we ýaşaýjak gorunyň ustan tutma ýazywy geçirjek döwlet edaralary prezidentiň diwanyna hudurlamak üçin eýýäm detlapky hasabatlary taýýarlapdyrlar. Ähli hasaplara görä Türkmenistanyň ilatynyň hakyky görkezijisi 2017-2018 million adama deň diýip çeşme belleýär. Häzirki wagt ilatyň hakyky sany babytyndaky kölegi ýazywy atlandyrylýan barlyklary tamamladylar. Munyň üçin durly usuliyetleri ulandylar. Ýöne esasan gapy aýlandylar. Şol bir wagtda günümel we gytyklaýan maglumatlardan hem peýdalanyldy. Harby gullugy çagyrylýanlaryň, uçurumlaryň, ýokary hujaýlaryň talyplarynyň, çaglar baglaryndaky körpeleriň, tutdoklaryň dagy sanlary seljerildi. Şeýle de migrasiýa gullugynyň ýurda gelenler we ýurtdan gidenler baradaky maglumatlary, raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň edaralarynyň doglan we ölün raýatlar baradaky hasabatlary we beýleki maglumatlar ulanyldy. Ähli ugurlary boýunça şu ýylyň başynda Türkmenistanyň ilaty 2 million 700 000 töwerege adama deň boldy diýip çeşme belleýär. Azatlyk radiosynyň mundan owwal ygtybarly maglumatlary beren ýene de azyndan 2 çeşmesi bu sanlary tasdiklady. Elbette bular ýaly özüne ýetesi gödük hasapda käbir ýalňyşlyklaryň bolmagy mümkin, emma sanlaryň tertibi edilşulary ýaly. Ýagny jemleýici görkezijiler kän tapawut etmez. Ýurdun içindäki ilatyň sany içerki migrasiýanyň hasabyna üýtgemegi mümkin. Emma ol häkimetler tarapyndan berkçäklendirilýär. Munyň çäginde adamlar esasan gazanç üçin Aşgabatda we guruluşlarda işlemek üçin has kiçigerimde regionlara göçmek bilen çäklenýärler. Ýöne umumy jemler bilen deňeşdirilende bu ujypsy san diýip çeşmeleriň biri düşündirýär. Azatlyň habarçysy bu maglumaty beýleki çeşmelere hem tasdikletmäge başardy. Türkmenistanda soňky gezek ilat ýazywy 2012-nji ýylyň dekabrynda geçirildi. Onuň netijeleri 2013-nji ýylda mälim edilmelidi. Emma näbelli bir sebäplere görä Türkmenistanyň hökümeti şol ilat ýazywynyň netijelerini heniz hem gizlin saklaýar. Bilermenler muňa hakyky sanlaryň türkmen häkimetlerining mundan owwalky suratlandyran görkezijilerinden has pes çykmagynyň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini belleýärler. Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmeginden soň durly ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň ilatynyň 6 million adamdan geçýändigi barada çaklamalar ortaga atylypdy. 2019-njy ýylyň maýynda azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri soňky 10 ýylyň dowamında Türkmenistandan 1,9 million töwerege adamyň çykyp gaýdandygyny habar beripdiler. Çeşmeler sol pursat bu maglumatlaryň prezidentiň diwanyndaky emeldarlaryň göwnünden turmandygyny we olaryň distini sır edilendigini belläpdiler. Olar sol wagt Türkmenistanyň ilatynyň 3,3 million adamdan tähil köpdigini hem çaklapdylar. Ýöne görnüşinden ýagdaýlar has çylsarmly. Indi bärde gurrundyň bir demografik krizis barada däldi, eýse ilat ýetmezçiligi barada barýar. Azatlyk bilen bu barada söhbetdeş bolan biri-birinden habarsyz çeşmeler bolup geçýän ýagdaýlaryň hukukdurjydygyny aýdarlar. Azatlyk kommentariýa sorap Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetini ýüz tutdy. Emma biziň elektronik posta arkaly uradan hatymyz jogapsyz galdy. Her niçikse bolsa da türkmen häkimetleriniň maglumatlaryna indi halkara gurumalar hem ynanmagyny besetdiler. Şu ýyl Halkara Valyuta Fondy we Bütün Dünýä Banky öz hasabatlarynda Türkmen hökümeti tarapyndan hödürlenýän maglumatlary ulanmakda ňüze urdular. Türkmenistanyň döwlet idaralaryndaky işgärleriň gurrun beren maglumatlaryny Merkezi Aziýa boýunça bilermen Glasgow Üniversitetiniň professory Luka Anceski bilen ara alyp söhbet etdik.
Türkmenistanyň daşary siýasaty oňun bir taraplyk we türkmen rejiminiň puhtalandyrylmagy atly kitabyň awtory Ançeski sanlaryň dogrudan hem hukukdurujudygyny belläp, beýleki bir tarapdan munyň Gurbanuly Berdimuhammedowyň alternatyw adlandyrylýan siýasy ýürüsiniň öňden bäri kemale gelýän ýagdaýyny äşgär edýändigini nyktaýar. Biz soňky 30 ýylyň içinde Türkmenistanyň sistematik ýagdaýda maglumatlary galplaşdyrýandygyna şaýat bolduk. Sadalaşdyrylyp aýdylanda, bir ýyl baglap bolaýjak hiç kili statistika ýok. Jemi içerki önümiň görkezüjileri, ähtiýaç fondlarynyň mukdary, ykdysady maglumatlar, hatda ilatyň sany hem tosulanypdyr. Biz Türkmen hökümetiniň suratlandyrmagyny isleýän ýagdaýlarynyň hakykat ýüzünde hiç zatdygyny gördük. Gazanyldy diýilýän ähli üstünlükler rejimiň hyýalydyr. Emma bular umumy häsiýetlendirmeler, emma welin takyk bir simptomatika hem bar. Ýagny bu maglumatlar alternatyw diýilýän düşünjäniň diňe Berdimuhammedowyň killesiniň içinde bolup, onuň bir boş hyýaldygyny görkezýär diýip professor Ançeski belledi. Azatlyň çeşmeleri ilat ýazywyny görülýän taýýarlyklaryň çäginde toplanan maglumatlary görä, ilatyň sanynyň kemelmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda ýaşaýyş şertleriniň agyrlaşmagy we netijede migrasiýanyň döremegi, täze dogulýan çağlaryň azalmagy we ölümleriň artmagy ýaly ýagdaýlaryň hem bardygyny aýdýarlar. İlat sanynyň azalmagy esasan hem güýçli migrasiýa bilen ilteşiklidir. Migrasiýa 2013-2014-nji ýyllaryň sepinde güýçlenip başlady. Bu ýurtdaky ykdysady krizisiň başlanmagy bilen utgaşdy. Esasan Türkiýe, Özbekistan, Russiýa migrasiýa edilýär. Özbekistan ugru boýunça soňky 3-5 ýylyň dowamında has köp adam gatnap başlady. Ýurt karantini ýapylmazyndan ozal Özbekistan migrasiýa edilýän ýurt hökmünde Türkiýe bilen bäsleşlik edýärdi. Munyň Özbekistanda häkimi çalşylyndan soňra ýurtdaky ykdysadyýetin janlanmagynyň täsiri bolmagy mümkin diýip maglumatlary günümel öz seljeren döwlet işgäri belledi. Azatlyk soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistandan barha köp adamyň migrasiýa gitmek isleýändigi barada izigderli maglumatlary berip gelýär. Häkimetler pandemiýa sebäpli terhitleri ýapmazyndan ozal Russiýanyň we Özbekistanyň Aşgabatdaky ilçihanalynyň öňünde her gün ýüzlerçe adam wiza almak umydy bilen nowatlarda garaşýardy. Karantin çäklendirmeleriniň gowşadylmagy bilen köp sanly türkmen raýatlary ýangadandan Rus konsulhanasynyň öňünde toplanyp başladylar. Mundan başga da azatlyk Russiýa göçüp gitmek isleýänleriň sanynyň köpelmegi bilen türkmen hökümetiniň raýatlary gerekli dokumentleri bermän durul päskelçilikleri dörüdýändigini hem habar beripdi. Açık maglumatlara laýyklykda pandemiýa garamazdan 2020-nji ýylda 2451 Türkmenistanyny Russiýanyň raýatlygyny aldy. Ýene-de Türkmenistanyň 2271 raýaty Russiýada ýaşamak ruhsatnamasyny aldy. Pandemiýadan öň köp sany Türkmenistanyny Türkiýe edýärdi. Durul maglumatlara görä Türkiýede bir näçe 100.000 Türkmenistanynyň bar bolmagy mümkin. Diňe 2020-nji ýylyň özünde Türkmenistanyň 87.200 raýaty Türkiýede ýaşamak ruhsatyna eýe boldy. Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň aglabatynyň pasportlarynyň möhleti tamamlanyp, olar bir kanun ýagdaýda ýaşaýarlar. Bu olaryň anyk sany barada takyk maglumatlar edilmäge mümkinçilik bermeýär. Emma pandemiýadan öň türkmen häkimetleriniň adamlaryň Türkiýe aşmagynyň öňüne almak ugrundaky tagallary, şol sanda Istanbul ugru boýunça uçur reisleriniň 50% töweregi ýolagçylaryny ýygyna gaýtarmagy, häkimetleriň ýurtdan çykan ilatyň akymy barada nähildir bir düşünjesiniň bolandygyny görkezýär. Bellesek Türkmenistanyň raýatlaryna Türkiýe girmek üçin wiza gerek däl. Soňky aýlarda daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ýurtdaky ene atalary prezidentlerine okuwlaryny tamamlandan soňra aňrujy mümkinçiligi bolsa watanyna dolanmazlygy ündäp başladylar. Professor Ançeski bu ýagdaýlary helakçylyk hökmünde häsiýetlendirip, munyň türkmen milletiniň ýitiren 10 ýyllygynyň netijesi bolandygyny belleýär. Soňky 10 ýylyň dowamında 2 million töwereg raýatyň ýurtdan gitmegi adamlaryň maşgalalary bilen ýurdu terk edýändigini görkezýär. Munyň özü aýratyn uly bir mesele. Bu ýerde ýurtda kimin galjakdygy, Türkmenistanyň geljegini kimin üçin etjekdigi baradaky soraglar keterip durýar. Bu ýene bir ýitirilen 10 ýyllygy äşgär eden helakçylyk boldy. Bu döwrüň içinde ýurduň ykdysadyýety çökdi, ilaty çykyp gitdi. Netijede diňe täsin öz boluşly bir diktatorlyk rejimi galdy. Ol ýurdu özüniň eltin aýlagan hakykatyndan üzüňe ýaşaýar diýip bilermen belledi.
Azatlygyň çeşmeleri demografik krizisiň sebäpleriniň ýene biriniň ýokary ölüm derejesi bilen baglanyşyklydygyny aýdarlar. Biziň barlyklarymyza görä soňky 10 ýylyň dowamında adamlaryň ölüm derejesi gözgörtüle ýokarylandy. Bu girdijileriň petelmegi, bahalaryň dowamly artmagy, saglygy saklaş pudugynyň gözüňi ýagdaýy, stres ýagdaýlarynyň köpelmegi, gartaşan adamlaryň garrylyk çägini geçmegi bilen utgaşan umumy ýaşaý şertleriniň peti gaçmagy bilen bagly diýip azatlygyň söhbetdeşleriniň biri belledi. Çeşmelerin sözlerine görä jemlenen artykmyç ölüm derejesi 2020-nji ýylda 2019-njy ýyl bilen deňeşdirilende has uly bolupdyr. 2019-njy ýylda ölenleriň absolut sany her aýda 5-6 müň adama deň boldy. Sol bir wagtda regionlar boýunça görkezijileriň arasynda bir tydyrgynlyk ýokdy. Munyň köp sebäbi bar. Mysal üçin Mar welaýatynyň ilatynyň sany Balkanyňkydan has köp. Ol ýerde absolut ölüm derejesi hem ýokary. 2020-nji ýylda ölümleriň iň ýokary derejesi wagty tutuş ýurt boýunça artykmyç ölüm her aýda 8 müň 10 müň aralygynda boldy diýip azatlygyň çeşmeleriniň biri belledi. Mundan başga da azatlygyň çeşmeleri önelgilik derejesiniň pesi gaçmagyna hem ilatyň sanynyň kemelmeginiň esasy sebäpleriniň bir hukmunda garalýandygyny aýtdylar. Bilermenler öz ağrılarında migrasiýadaky işçi güýjüni gaýtarmak baradaky mümkinçilikleri, ömrüň dowamlylygyny artdyrmak, çagy dogurmagy höwüslendirmek ýaly meseleleri maslahat etdiler. Emma ähli zat kabul edilmeli aýgytly siýasy kararlary diýerýär. Häzirki häkimetler bilen muňa umyt hem edip oturmaly däl. Sebäbi häzirki hökümetiň düzüminde bilermenleriň pikirçe, ilaty taklap galmak boýunça aýratyn programmanyň özleşdirilmegine ýol başçylyk etjek özbaşlyk we isini bilýän şahsiýetler ýok. Türkiýedeki migrantlary ýzyna gaýtarmak meselesi hem häkimetler tarapyndan bilgatlaýyndan haýal alynıp barilýar. Bu prosesde her türlü päsgelçilikler döredilýär. Resmiýetiň pikirçe, has erkin ykdysady we siýasy şertlerde uzak wagtlap ýaşan, zähmet çeken köp sanly adamyň ýzyna dolanmagy ýurdun içerki siýasatyny durnuksuzlaşdyryp biler we sosial partlamany döredip biler. Türkmenistandaky ykdysady çökgünniň arasynda olar üçin iş ýok. Şol sebäpli häkimetler muny amal etmek dilemeýärler. Şeýdip çykylganyň öňü alynýar diýip azatlygyň söhbetdeşleriniň biri aýdýar. Hatta Türkmen hökümetiniň hüdürleýän statistik maglumatlaryna esaslanýan açyk çeşmelerde hem 2013-nji ýyldan başlap Türkmenistanda çagy dogurmak boýunça oňoýsuz dinamikany sinlese bolýar. Sol pursa täze doglan çağlaryň her müňüsine görä umumy önelgilik derejesi 26,6 deňdi. 2020-nji ýylda açyk çeşmelere laýyklykda umumy önelgilik derejesi 22,3 çelini peseldi. Ýagny Türkmenistanda soňky 8 ýylyň içinde çagy dogurmak 16%-den hem aşa pese gaçdy. Azatlygyň çeşmeleri Türkmenistandaky demografik krizis baradaky maglumatlary Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29-njy iýundaky doglan gününiň öň ýanynda ýetirdiler. Olaryň sözlerine görä barlyklary taýýarlan hökümet idaralary Berdimuhammedowyň keypini bozmakdan howatyr edip, onuň doglan güni sowulmaýança gasabaty prezidentiň diwanyna bermezlik baradaky karara gelipdirler. Bu maglumatlar bilen indi näme etmelidigi düşnüksiz. Ähli kişi olary prezidenti görkezmekden gorkýar. Her nähili bolsa-da, bu maglumatlar onuň doglan gününiň we dinç alysynyň öňü syrysynda äşgar etmekden fiziki taýdan howatyr edilýär. Soňra hem bu maglumatlar özi soramaýança saklanar. Häzir öňümüzdäki ilat ýazywyny galplaşdyrmagyň ýollary we usulýetleri hem maslahat edilýär. Meniň pikirimçe ähli maglumat prezidenti we onuň töweregine dogly meçhurde ýetirilende ähli zat çözüler. İlk wastak plana laýyklykda ýurdun ilatyny 5 milyon diýip görkezmek meýilleşdirilipdi. Emma goşmaçy 2 milyony goşmagy milt edip bilmediler diýip çeşme belleýär. Professor Luka Anceski Türkmen häkimetleriniň bu edekem asyl sanlary gizläp hiç ýyly meseleleriň ýokdugyny görkezmäge tinansyk etjekdiklerini çaklaýar. Bu ulgamyň çagsandygyny görkezýän fundamental bir isaretdir. Haçanda adamlar şeýle uly meçhurde ýurdu terk edenlerinde bu ilki bilen olaryň rejime garşy protestini äşgar edýär. Olar biz bu rejim bilen umumy hiç zat islemeýär diýmek isleýärler. Olar ýurtdaky ýagdaýlary ütgetmek üçin jemlenip bilmeýärler. Şonuň üçin olaryň diňe ýeki täk bir çykylgysy bar. Ýurtdan çykyp gaýtmak ýa-da galyp ol ýerde ölmek. Bu ykdysady siýasatyň ilaty taklap galmak siýasatynyň çagşandygyny açyk görkezýär. Emeldarlaryň şeýle uly krizisi prezidentiň doglan gününi belleýändigi üçin oňa habar berip bilmezligi hem ulgamyň nä derejede ukypsyzdygyny äşgar edýär.
Ozolky ilat ýazywynyň netijeleriniň yglan edilmeýändigi hem geň zat däl. Bu türkmen propagandasynyň suratlandyrýan ýagdaýlaryny düýp götür çapraz gelýär. Bu krizis birden-kä döremedi. Ol 10 ýyllyň dowamynda özgördi. Berdimuhammedowyň hökümeti bolsa meselän çözümüň diregine hiç kimiň hiç açylmanyň üstüne açmajakdygyna umyd edip ony ýaşyrmagy tynançdy diýip Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermen professor Luka Anceski belledi. Bilermenler köplençi Türkmenistanyň garaşdyrlygyndan soňky iki prezidentiniň hem alyp baran ykdysady siýasatynyň şowsuz bolandygyny belleýärler. Berdimuhammedowyň häkimeti diňe bir uzogy çeken ykdysady durgunlyk bilen däl. Haçan da adyk satyn alyp bilmek üçin adamlaryň uzyn nowatlarda garaşmagy, raýatlaryň iýmit gözleginde zirdebil çeliklerini dörmegi, iş orunlarynyň köpçüliklerini kemildilmegi, adaty zatlara öwrülmeginiň arasynda bu döwür ilatyň köpçüliklerini azalmagy bilen hem häsiýetlendiriler. Türkmenistanyň Demirazy Koreýa we Eritreýa ýaly ýurtlardan tapawutlykda uly mukdarda tebigy baýlyklary bar. Olaryň kömegi bilen ýurt raýatlarynyň amatly durmuş şertlerinde ýaşamagy üçin mümkinçilikler döredilip bilinerdi. Emma Berdimuhammedowyň döwlet büdjetinden 10 milliard pul turistlerini tajagy bolmadyk kasaň mehmanhanalaryň we köşkleriň gurulşyny harslap, ilaty pulsuzlygy we adalatsyzlygy duçar etmegi, onuň Türkmenistanyň bosagysynda duran hilakçylygyň öňüni almak boýunça meýilleriniň bardaky umytlary puja çykarýar diýip azatlygyň söhbetdeşlerini ýarlar.